Türkiýede deport bolan dogunçuklamydyň jeda paralaryny ödäp berýär. Dinleň dogunçuklam, eger siz Türkiýede deport bolan bolsaňyz jeda paralaryňyz asy halal syýahat ödäp berýänligini ýa töläp berýänligini ýatladýan. Galanam Türkiýede näme hyzmatlar bar? Liboy hyzmat, kimlik hyzmaty, maksada bir näçe dokumenti degişli meseleler bolýar, şolary asy halal düzüdip berýär. İnniki gitsek dogunçuklamyda 4 ur boýunça wiza bar, multi wiza, turist wiza, ikamet wiza, ram okuw wiza da. Yani 4 ur boýunça wiza düzüdip berýär. Gyska wagtda wizalar çykýar, öňünden tölek etmän wiza çykansaň tölek edýäňiz bizde gowy utuşly taraplar eken. Galanam näme marşaýarty tokoçan uruna ikinji poliklinikanın ofisimiz bar. Galanam ana nomerlaryny belleýän aşaçykda onuň jaňa diýen sorap bilýän galan sorawlarym daşary ýurtda bolsaňyz kommentariýa ýazyň, liçke ýazmaň, liçke ýazsaňyz üýşük gidýär wagtyna jogap berip bolanyň. Ona janyňyz sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Hele valla. Bey şulam. Tik doğru. O da önüne son kudu. Ana var. Ana oturuyor radyo çıktın laf o. Şumay diýänim. Oho ne ettin ay bir? Diýlen atlar çynmyşmy? Entege senden şunu nerede bolon yok. O çıkalan ne ödün orada? Eýlesine ursam bolýam şuny. Ya doğrucu. Görürsiň hazır. Oýnasam bolýadam. Ay var. Bolýa serata tebipdäm şu. Hala. Asun salamu alaykum. Aleykümselam. Tebip diýdiler laýam saňa. O näme derdin var? Hemme kesel bejerýärmi? O bejer yani. Bejerip bilmeseň näme? Bejerip bilmesem men sana 200 manat berýän. Bejerip bilsem sen 100 manat alyp galýan. Bolýa. Görüşdükmi? Hawa. Ha näme derdin var? Men waram. Şu agdym tagam tapanok. Näme iýeýin bir irimiş iýeýin, nahar iýeýin bir hiç yok tapalgyn bilen o agdymda tagam ýok umuma. Bak. Sana inim 33'lük derman vermeli. 33'lük. Hawa, bir men garaşana. He ya. Derman magam be. O, içip koşany. Agam ne diýdik goýmuny? O, çağan diýdik da. Çağan diýdik da derman. Ay gördüm bildin. Ha, getirip bardy. Ma. Ay köpü oğlu. Sen oynuyorsun aşağı. Ay tamam biliyorsun ki. Ne bunlar? Ya bu hala köp bilýärler ya. Ha. Men mundan meter köp bilýär içmeder da. O nere? Alo. Aleykümselam. Inem şu gelme ýam sen ýanyňa. Kim aýdyn opsada? Men tebiminim. Salamlaşdyrma ýam sen bilen. Ay yok. Ha, tebip. Aýdan ýatkeşligim ýok diýip wagym. Şu ýatkeşlige de bir derman da däre edýärmi ýam sen? O. Şoňa badanym derman. Ha, näler man? 33'lük derman var. Gaýrana ýam. Hatırşykda giýdi gaýdan bilýän men. Gördün mü? Sen yatkeşliğin varken getirer derman diye. Ay köpü oğlu sen. Oynayacak var ya ha. Ne bolly? Midil beren ogay. Ha. 100 man berayda. 100 man. 500 man edip berjek. Mehmet sen aýtdy. Duran. Evet. Yaxşı warak gat köp bilýändir öýde men mundan meter bilýän garaşadyr. Ha, salamu alaykum. Aleykümselam. Berim oğul. Ha, Oynayayım yine sen. Gelelim. agam tebip diýdiler bolyn. Ben gözüm garanokdam körde. Dermanyň ýok, kagam. Vay. Ay işte oldu. Ay inim. Gözüm dermana oynayayım. Ben şu 200 manat iyiden vereyim mesela. Gözüm becek bilemem. Ne 200 manat şu. Ha, çok öýden, kemandamyň o. Gördün mü? Gözüm gör yani. Sen öyle doktorunu getiriyorsun bana. Bu 2 manat veriydin o. İneyim.
İllik gedek gelemde. Oğuca dikkat. Menden oğu dermanın berer. Me oňa sen var inim sen. Akararlar iç. Kuşuma getirer, gözüme morar. Ağrım tagamam diyor. Hiç görmüyor. Ha, bileren şu akarın tağımını alayım kan. Gelip durayım. Hey direkt yaşlı lekeni. Ha? Bilen görün yaşlı abla. İran görünmese pulum ver. Bana yürüyor var al versek yok bana ne koy yor. Das. Ey, munca da oynayam çin içtin ey. Ay. Ayazdan uçsuk geldiydiler şu an için içtim. Havasan çıktın burada atlar. Edil juvada arasıqa çıkıyor çirdin ha. Ey, tekke ayalın uçuştu da oyna buya. Şu neden adam kimsen o? Kimsen? Dirimi sen ýatyjakanna, bamyň sen ýaşaýanmy? Men Taap Teker merkezine täze işe girdim. Berdik sanak işgär var. Biriniň ady Çep, biriniň ady Sag. Näme üçin Çep Sag diýerler? Görün. Gelen giden geçip duran daha gördün yanına bilemem. Yolun orada katoskin orman. O näme o? Täze işe täze uçsunna gönder. Näme şeňde? Assalamu alaykum. Näme? Tekerler diýen ştaýda durman mara bir içine salsak näme? Açık ofkur. Hava da sadafı yerler mi? Ha olay. İyiden gelin acele. Ya da dur versin mi işi? Adamlar her kim görür. Görür. Kirleri. Başta orada bir kim görür bunu? Geçen giden görür. Bu neyme teker kalat para. Yani hava zeteksiyonu var bilen mi? Neyme diyen de bir günne çürüp durdu bilen kapalanmasın yanına onun ya da içine koyun almalı. Doğru etken başka. Doğru gelip geçtin. Getir. Min kirleri yanına. Hepsi takı dursun her kim son görüpseler. Koval ya. Başı kovalar. Hava şu tasada dur versin. Anın sağ olsun. Ne? Kozi istapsan gitmeler bir yerde dururlar o. Kaya vaxt geliyor o ekmeli, mun ekmeli yürek tutuşuyor. Avtobana çıktı o. Aşkavattan mara. Oňa şuny ýandy. Ay ne ettin ay başla? Oyna şu at gördün. Başka bir yön adam değil o. Neydi o kadar oldu? Bunu senin isteyene başla. Haydi, madeyara turani ala basık ben ha. Böyle taçını. Bir projes yapalım. Ne oraya başla? Var daha bir şey kapatacak. Yok bu kozi istapsan gitmeler. Kadının önüne ara verdi. Taapda bir ulu tekerlerine gittik. Zetex tekerlerine getirdik. Elbette bu teker Türkmenistan'da da yok. İsafi değiller biz. Ve şunqı yani 90-60-90 garantiyani hiç kim bilmiyor. Biz 90-60-90 gün garantiya veriyoruz. İzine gidip taşıp gidip yani. Bakasam var da bu in premium klas tekerlerinden beğenmiştir böyle. Ne edip halka tanıtmalı. Sizin fikrini dinleyecektim. Başla. Total stoğun diyeceğim. Kıyına değil ya kadıydı bu. Bunlar tekeri değil ya. Tamam şu tekere değil ya. Tekeri değil ya. Kap aylan adam aysak seni teker vacip aysak molar masın. Hava. Nasıl tut oturar koşu getire ayıp göreyim ben. Baş mende bir fikir var. Hayda git filmen. Hayda burlap. Mende bir fikir var da goýup fikir var. Näme? Şu 4 tane Zetex salana diýen. Bir goýup sowgat berdi. Hala diýenjek mi? Mikrofonla okkan diýen. Hayfur gelin hızla hayla otursun. O fikir mi näme şu? Basın kellesine gelen fikir o. Sen git filmen ýa-da gurlap dur. Git filmen. Bizi gödüne geldi başka. Gödüne. Dört teker alýarlar. Sowat. Näme? Elektriğidir ha. O kimler ya onu gelin adım. Hala elektriğidir. Baş doğruyla kaç. Sen başka da yön adım değil sen o. Öyle. Tamam. Ha bol bak. Tamam. Kapılas vereyim mi? Power itman spor koyandır masık. Atasadır. Başlık farkına gerek. Sen bir de gerek. Başla. Tamam. Başla. Adam yani gitme lan. Yok. Ya gurulsa senin ağa yok. Berde durmalı. Bırakma durmalı. Dogan Badır adam. Karasın. Balkan mı akal mi mar mi levap mi wahda şoguzlu mi sen ya sen aşamatli ey balkan mı akal mi mar mi levap mi wahda şoguzlu mi sen ya sen aşamatli. Kara gözlü kara kaş gel seni yüzün aç bir yüzünü görsem. Bir deste gül alsam yanına varsam sonum seni görsem. Ey kara gözüm karaş bar yanadır. Ya da bunları. Elidim var mı? Yeterim komikleşsene. Böyle hayda versene. Elidim. Dememe banya yüksek koydum şampun deyiptir da. Sen şu diyek şampun buranayım. Ulan ay. Neyme uflayanı? Neyem şu uflamayın ya dedim şu öydürüm şu öydüm işlerine kutorman geçti. Bir koğuya atlattın. Sen var ha diyedin ha. Bizim haçın kımmat çayda yaşar kalktı. Hava? Anne begin üyet kvartira pulunu alıp durun.
Kime gerek bolsa satjaga iş traktor ala limer işläp ýörerdi. Hiç durup bolanaken benzini uyan canavar işläýär. Kime gerek bolsa habarlaşyň. Salam. Zaraatde. Goňma. İyi. Tutmaydı. Salam. Zaraatde. Goňma. Salam. Goňma. Salam. Sağ ol. Belki sen şuradaydı. Benim ondan ver, bolsun ama. Berdi kime garaşýatyn? Oğlum, daydım, oğlum. Tapmayan olaýmasyn jaňa dik gördi. Alo. Alo. Oker ben. Ahmet, yerdaytın. Ha geldim, ben bir saat oldu. Aylanıp duran mı? Menem garaşıp durna, neysine geldin şu diyanlayama, geldin mi? Ova? Ha, gördüm ben. Yana da kuğdadı kime, kime? İşin olmasın, ne sen başka da tik geldin ha. Hayran alayım adamı. Ana bira gelýär. Şo olaýmasyn? Şollarla kelip mesele yapamadı ama. Benim ullukan kellar, değil mi? Yüzlerime. O da kere karanlaşa çıkancığım. Bul. Çıkancı bul. İmanla etsin. O da kere dayağı olsa ne talama. Kim ayı? İştesin. Öyle mi? Daydan lan ama doğurdak versene. Araç bilmiyor musun? Evet çıkan takla şunu. Daydan doğurdak verecek sana. Evet çıkan. Daydan da kovma. Ha? Çıkan. Daydan da kovma. Oy daydan da. Öyle yürü. Gidelim. Yürü. Çıkancığım ha. Yence gidelim okten. İlke 2 yıl gulluğa diktin. İnnem 5 yıl Türkü okuwa uçak diýen. Bolayıptır sana 7 yıl sana gözüňde garaşy oturmaly bolsa. Mendin özüm için çek bolama, geljeğim üçün ilmde hünär almak üçün. Bilýän bu döwürde diplomam bolmady, kärim bolmady, çörek tapmak kyndygyny. Men näme? Men hiç ilip kireden okmy? Bolmady toýdyk gideýinmi? Yo, jannagyň. Men o bir ayağım daňyp, senem Türkçe 5 ýyllap okuwa menim tanamayan adamlaryň arasynda, öwreşmedik adamlaryň arasynda ýok. Şoda menem sen beýdip gidesim gelen okda. Bilegsek näme? Ýok, indiden soňmy? Näet betişek? Maňa da bir garnaşym aňyrda bir glas isilini uğratmaly. Bizam biledim ente olaram alada men üçin. Sen gatar tıkmaçmagy şuma. İnmişe edip okuwa gidýän ama ýörüte dokument zatlaryň düzüp berýän ýerler bar ha. Seljuklar egtimma özleri hemme zadyň taýin edip berýärler. Biletlerini çeni hemme terjime işlerini taýin edip berýärler. Ady geçen islendik universitetine ýerleşdirip berýärler. Beh, ola gowa men kösenip ýörüpdirne her dalym her gapydan öldü. Iň gowy da ähli işiň bir gapydan çödilenmi. Sen şo diýän gapyň seljuklar egtiminden baraladan gitýän. Indi senem taýarlananmy? Şuna bile haladım. Almak söyle almak. Garabadım hani $1.000.000 yılgırışın etik korkudum bana. Görüyor musun? Sulus sorsan gal doyduruyordun. Bunu malyan gerek. Salonu değilenme.
Diňe gözüňe mebel gelmesin. Şuňa dekor aksesuarlarym bolsun. Bizim magazynymyzda kimse de maslahat berýän bolsa oňarypdyr. Sebäbi bärde öýüňiziň remontyna garamazdan istendik mebelleri, aksesuarlar alyp bolýar-da. Şeýle-de. Hiç ters düşünme. Bir da sorajak. Durmuşa çykanma. Dur hissa kurlama. Men eýem düşündim sana. Sen durmuşa çykmadyk diýip, men preimуществамdan peýdalan skidka sorajak bolýardyň. Ýöne odatlar oýnanyp berdi. Skitkan gerekkel. Herki görenlerimin barsyny alýan. Dogry pikir. Salonydy hemme zat şoňaly urlaşylmaly. Hemme zat ýokary hille, mebellerim ýokary hille, dekorlarym ýokary hille, gurulşyklarym diňe ýokary hille bolmaly. O mäşin tapqyr dürdenleri staýna. Şuňalyk näge joralanydy, maslahat bermeni ýadyňdan çykarma. Bola. Çalçak adres al, dostavka et.